Telefonyňy häzir un açyp derläpje içersiň gül ýalak bolar. Film. Ejem janyň ojagy. Awtor Güljemal Garaýewa Öwezguly gyzy. Şon ýaly. Hä. Gurbanguly köpräk sepäýdiň bala. Hawa, hany. Berekella. Berekella gyzym. Gazanam-a gazy ugradyň. Jigiňmi? Gaýgytma gyzymjan, gaýgytma. Ynha gül ýalyjak bolar. Ynha un aşyp içiripjik, ynha bereris gül derläpjik açylar. Aý baý diýdim. Etme münme diýdim, otur diýdim, diňlemedi. Wah şo-da çagalyk etýän-dä. Çagalyk etýän, ynha gowja bolar. Gowy. Ynha gutursyn men oňa bar-a. Döwünje bagyny ekdirjegin. Özüni ekdirjegin. Boldy boldy ine. Öwrensin-dä. Kiçilikden bag ekmäni öwrenmeli. Sen ynha şeýdip hamyr ýaýyp, ynha şeýdip baran ýeriňde-de ýüzüň gyzarmaz gyzymjan. Hany indi bar-a, allajyk eple-de, hany bolupmy gyzym? Gül ýaly, hany eple-de, hany kesip başla indi. Gyzymjan, ýok, ýok, on ýaly etmeli däl balam. Ana şeýle etýäň, ana şeýle etýäň. Eliň ugruna ana şeýle. Ha, bismillah diýip başla. Başladym, başladym. Ana, berekella. Gördüňmi ana? Inçejikden gowja-da kesýär. Beýdenlerinde şeýdip barlap görýärler. Sen gidelim, gijelerine ýatamok. Bu dünýede özüme ýer tapamok. Maňa seniň yssy mähriň ýetenok. Bizi kime goýup gitdiň jan? Sen bu zatlar üçin ömrüňi berdiň. Ýaşan ömrüm şu dünýede, şu toprakda bag ekip, jennet döretjek diýip arzuw edip, Yzyňda niçe-niçe baglar goýup gitdiň. Gurasyny goýmadyň men. Yzyňda meň yzym ýöretsin diýip goýduň. Meniň nesillerimem meň yzymy ýöretsin diýdiň. Ata kesbi ogly halal diýipdirler. Belki meňem oglum düşüner. Seň eken baglaňy şahalaňdanam köpelder. Bu zeminde jennet döreder. Umydym bar. Muny eksem gögermezmikä? Sen nähili arzuw edipdiň meň agtyjaklarym eken baglamdan köpelsin diýip. Ýöne şahasyna münüp döwsün diýib-ä ekmändim. Belki düşünerler-dä. Rahat ýat sen. Rahat bol. Jennetde jaýyň bolsun. Uçmakda paýyň bolsun. Enşalla. Agtyjagymyň hökman aňyna guýaryn. Seň yzyňy ýörederler, enşalla.